Nahriman Türkmen Portal web saytymyzyň nähriman tomoşaçylary. Bugün biz öz dörejilik toplarymyz bilen Ahal welaýatynyň Duşok şäherçesiniň ýaşaýjysy, Duşok şäherçesiniň 12-nji orta mektebiniň mirasyar muallimi Nurnazar Jumanadarowyň Agzybir ojagyna mihmançylyga geldik. Elbetde bugün durmuş toralga saatly gepleşigimiziň bugünkü täze sanyny mirasyar muallim Nurnazar aga bilen söhbetdeşýärler. Nurnazar aga gymmatly wagtyňyzdan aýryp bizim gepleşigimizde mihman bolup gatnaşýarlygyňyz üçin ilki bilen size köp sağ bolsun aýdýat. Sizin gymmatly sözleriňizi halka ýetirmek maksady bilen sizin döwletli öýüňize geldik. Nurnazar aga, egerde mümkin bolsa ähli tomoşaçylarymyzy gyzyklandyrjak ilkinji sowal, ýagny Nurnazar aga näçinji ýylda nirede dogullyka we maşgalasy dogrusynda, çağalaryňyz, aktyklaryňyz dogrusynda giňişleýin görüň berseňiz, soň size taýýarlan sowallarymyzy ýetirersizler. Sağ olun. Assalamu alaykum hormatly adamlar. Şu milli mirasymyz barada gep atýanyňyz üçin ýaman gaty begenýän. Millet diýilýän milliligi bilen millet. Millilik diýmek milletçilik däl. Biziň milletimizi gorap saklamak diýmek aňladýa. Millilik diýmek. Men 1947-nji ýylyň 11-nji maýynda Duşok gowasyna eneden bolan ejem kakamam Duşokda dogulup Duşok adamlary hemmesi şu taýda dogulupdyrlar. Şondan märem Duşok gowasyna ýaşap gelýän 1970-nji ýylda Maksim Gorki adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetini utardym. Şondan tamam mektebe muallim gelip geldim. Men şu mirasyar bolup gitmegime ejem bilen kakam düýp sebäpkäri. Ejeňiz kakamy sebäp boldy. Şu mektep men maşgala mektebim bar. Şu mirasyarlyk diýilen zatda esasy maşgala mektebi gerek. Men kakam Türkmeniň taryhyny öğren gaty gowy bilýärdi. Şu geçen bir Türkmeniň başyndan geçen uruşlarym, 1370-nji ýylda Türkmeniň täterimi ösürülüşinden tä şu wagtda sen geçen ýollaryny eddil kitapdan okanyýaly edip aýdyp berip bilýärdi. Ondan başga da bir aýratyn tarapy öğren tangyry adamdy. Hatta bizim öz malymyzam däli kimdir de bir ýeriniň düýesi şu köşegini tanamaýan bolsa, bizim şu ýanymyzda giýjewni baklyan düýe türleri bar. Şonu eger köşegini tanamaýan bolsa, çopanam tanamasa kakama şu düýäni, gar düýäni, ene düýäni görkezseler, şu garymyň içinde näçe köşeg bar bolsa, şu düýeden bolan köşeklerin hemmejigini kakam tanap çıkarıp berýärdi. Adamynam şoňalyk çağaçyklar gelenini kimin çağasygyny ýöne ýüzmeseler planyň ogly planyň gyýdy oturdy. Muman bir tebipçilik bilen hem döwük genjiklerim, ona sary getireni, bede getirenlerim şu döwrüň enemem tebipdi. Bular şey diýip köp çağaly adamlar da enemiň 10 çağasy bolupdyr, enemi gördük. 7 ogly 3 gyýdy bolupdyr enemiň. Onuň bilen kakam bilen ejemden 8 san çağa bolup uloluk. Meňem 4 oglum 4 gyzym bar. Bizim Hudaýa şükür hemmesi öýüşik bolup gitdiler, şeýdip agtyklamyzam hemmesem ula adamlar körp oglumam. İnkiçisem 40 ýaşap barýan adam, tuweleme Hudaýa şükür hemme oňat şu miras aýratynam ejem hatokap bilmeýärdi. Kakam 1910-njy ýylda doglan, ejem 1918-nji ýylda doglan, bol kakam ilk gulluğa gidenlerine şonuna hat okap yazmanı öğrenipdir. Bir soğut, yöne başlanmış soğutu var da. Şimdi ejem şu neme gatı öktü düşüp Türkmenin milliligine, toy yaz giyirim çıkımlarına, halı palasları özüm dokuyadı. Onun artık bir taraflarım ağzı biymada gelin näme göwresinne, çağa näme täsir edýänini bilýärdi. Yine şu adamlar bilýär, toşony ise şu yokurku doğda girip bolýar. Ya şuňa latlaryň bir hil zatlar bilýärler. Bilýärler, şu zatlaryň bilýärlerden düýäň etini artykmyş götürýändigini bilýärler. Ene ol eni üçin gaty kıyın zatlar. Artykmyş götürmek diýilen gaty şunu bizim ene mamalarymyz düýüp tekrarly bilýär ekenler şu zatlary. Emma şu ejemiň bilýän zatlarynyň müňden birini bilmesek näme biz? Görýän näme eken bizim ata-babalarymyz şunu şu kakam aýdýan biriniň düýesiniň köşeklerini garymdan çykarıp dur. O köşegim şonku diýip dur. Ana şol adamlar bar, Allah akyl berse, ulma mätäjem dälligi. Ne şeýdip
Şolun arkasından ben miraskar boldum. Ondan Ümür ağa gabat geliştik yani bir benimle evlenen bir kəm bir 40 yıl töwre ýoldaş bolduk. Bir yazmaga mecbur etdi maňa bir ýerginsiz adam. Şey diýim Ümür ağaň süýlen kitap yazdım şey diýip bir ilkinji yazan kitabymı meýal gazdar Pehlwanyň ömür beýany boldy. Ol munam halk bir gaty gowy onun ýygyna ýaryp dowam edip gidiverdim. Naşy wadaçny şeyler bilen 7 san kitabyň awtor boldum. Tolama. Türkmeniň mirasy emme bar. Nur Nadar ağa. Indi türkmenleriň 7 hazynasy barada anyk maglumatlar aýdýaňyz. Nur Nadar ağa. Şolar barada da gepleşiňiziň şu ýerine bir durk geçdiňiz. Şu atabalarımın mara her eden işi nusxoluk kağıtlar her eden işi. Şu benneler şu wagt gidenle mesela 100 yıllar tamam şu nesillemiz hor olmasın. Şu 7 hazyna diýilýän şu haýsam bol şu aýdylan atlan birine bek yapışdylar maşgalas hor bolmaz diýip 7 hazyna diýip bir nusxoluk kağıt goýupdyrlar. Ne şu 7 hazynany okusa oglan, dokusa hatyn eksen ekin, baksan goyun, mäkiyan, mädiyan, gäwmeýän. Ne şu türkmeniň 7 hazynary. Mun terjime etbermelle. Okusa oglan ýani şu durşy bilen bara bir hili jedelli bolup gidip barýar. Bir näçe adam oglan okumalypdyr, gyýzylan diýip duranam bar bunu şey diýip. Emma bizim ene mamalymyzda seresinde garra turan enelerimiz oglan wagtymyz da diýip gurrun berýärdi. Ýaş wagtyny gyýda oglan hakynda gurrun ýok. Oglan wagtymy. Okusa oglan. Ýaşasyk wagt okusun diýipdir. Gyýda oglan gurrun ýok otaýdy. Oglan ýaşyny okusun. Düşdüňiz mi? Gyýda okumaly däl. Türkmen diýmeýär hiç adam. Gyýdyny bara, gyýdym gyzyl alma diýär. Gyýdym gyzyl gelinim altyn diýär türkmen. Kim roňa okuma diýer mary. Okusa oglan ýani oglan ýaşyny okusun diýdi. Okusa oglan, dokusa hatyn. Şu bizim geçmişimiz näme bir bolan zat, başymyzdan geçip giden zat, pelegiň sarkynyň etmedik zat we bilen töwerekdaşymyz güýçli ullewletler. Alamançylyga gelip adamlar aýdýarlar, şu aýwadaşyň märekede aýwadaşyň gurup oturan erkek adam bolsa, näme aýwadaşyň gurup otursun? Ýyly açlykdan çykardyňmy, ýagyny aýtardyňmy? Ýekedi otur diýär ekenler. Şu ýekedi oturanyny ýalanaç kılıç diýdi bilen göwresiniň arasynda durýar eken. Haýt diýen atyň üstüne böküp şey dip şu ýurt gorup biziň elimize getirilen ýurt däşi. Şunýaňy onu bu erkek adam diýilen ýön atyň üstüne günni berip geçipdirler. Şu alamançylygyň üstüne alamançylyk şey dip onun 9 hatyn diýilen aýalanlar öýde oturup durdy. Şu haly palasy işine biziň enerlerimiň ne şu muzeýiň zatlar şular 100 ýyllarna maňyrda geçip giden beýem 130 näçinji ýyl dokulan şu zatlar görseňiz şu ene mamalaryň ýeden haýsy bir zadymy görseň nusxu da ýöne nusxu. Şu ýene bir zat aýdysym gelýär men şu ece barady da şu ejem 8 saga da biz. Bolin şu kiçikek şu jalwarmam, donumam, köýnegimem, tahyamam, zorabymam bir ädik bilen telpegim ejemiň tiken zatlar. Galan hemmesi ejemiň tiken zatlar. Düşünün şunu. Şu gazam ýok, grandam ýok, suwam bir ýerde suw alyp gelmeli, gaz kapyda biçirmeli. O ejemiň meni ýekece sagat sele menden başga da 7 sansy bar. Şu hemmesiniň egine zatlar ejemiň eli bilen zatlar. Han bir gözeňizi getirip görüm. Han bir gözeň şu ejemiň nahary oturan hiç gözeň boýlan atdaman. Şu benni ýöne nahary bişirip okuryp oturanam ýadyma gelýär. Nan bişirip duranam, çörek bişirip duranam, ýa bir zatlar edip duranam, şu nahary bir elini marmaly ýalaşdyryp nahary oturan gözeň boýlan atda. Elbetde biz ýatamyzsaňlar ýendir de benni 8 sagany hemme şu özünden şu ýöne zatlar mehir bar. Şunýagym şol ejelerde görülmedik sagasyna bolan mehir bar. Şu giýjesiniň ünlüýüni perzendini öýüne maşgala bagşlayan adamlar da şoň üçin ejeň hormaty hiç zat bilen deňär ýalak ber. Türkmeniň ejeň hormatyny hiç zat bilen deňelmeýär. Şunu kimdir de bir garazmyny şey diýip aýdanda bar, bizde ine oglanlar ýerräk öýrüpdirler. Bir zatlar eden bolýarlar da gurrun tapýarlar. Suw nobatyna goýmak üçin aýarlardan bolmasa suw nobatyna goýlanak.
Şoň üçin oglanlaryň irräçik öýüripdirler. Suw nobatyna durýar. Öýlenmedik adam 35 ýaşynda bolsa suw nobaty der. Görýän aýalyň türkmen dünýäsinde nähileki. Inni soňundanam. Ne bir ýaşga aýdyp durdy bir ýerde imam bolmaly bolsa namazy kulturka kim imam bolmaly diýseler pikirlenseler aýaly ýok adamyň imam boýmaýarlar. Eger beýlik bir adamyň aýaly bar bolsa aýaly bar adam üstü pek arassa. Görýänmi? Inen, ejen, nähilek aýratyn bizde hormaty bar. Şu hormatyny hiç wagt ýitirmän saklamar biz şuny. Ekin esasy gözüňe getirilýän ağ ekin. Ağ ekin niýlen buğday arpa. Şu arpada edil buğday bilen dessen türkmenine gerek var. Sebebi arpa bolmasa atak yapılana. Atın canı arpa. Yine kârlar, yine 3,5 yıllık kârlar bolýar ekenler. Bu bir kıyın işte. Şu atalarımın hayfır eden işin altında solup da. Yine şu kârlar öğrensem şu 124 kuyu bilen kär su çıkıptır. Başlanan kuyusu 38 metreden su alıptır. 3400 metreden yerin yüzüne çıkarıptırlar. Şolam çıkanı 12-14 litreyel su veriptir. Şu giden zat 3,5 yılla şunu kazıp boluptırlar. Näme görýän şu adam? Şu ata vatanın içinde otursun. Halk deyip edilen de hatta plan yerde bir yeňiliklen çuwar eken deyip gitmendirler. Şu azıcık suda şu olin buğdayın aptalının hükman arpa ekiptirler. Sebebi şu atımıza arpa gerek. Yine şu teater yemi gidilenine adamlar şor su yerde oturduptur şu gidenler olin. Şonunu şu ahal tekatlarını düğe süydün verip saklaptırlar. Ne soğuda veyahut da su yerine süt verilenini aydırlayandır şu. Şey deyip umuman şu ağ ekin gözüne öyle hem ekine mi ekiptir bizimkiler. Şu bağvançılığım hiç tür ekinin kereden akta yönü buğday batı zerurda. Adamlarda buğday bilen şu buğday bilenim den arpan zerurluğuna diyorlar. Eksen ekin baksan koyun şu bizim mahallemizin içinde Türkmen ağa 3 tane mahallin katı ayratin koğuyordu. Düğesini, atını, koyununu ören katı koğuyordu Türkmen ağa. Koyun olsa uşak malın peydasına den getirir deyip nusfu edebiyatta aydılan zat var. Şu koyun mağarada aydılan zatın anırsı versi yok Türkmen'de. Şu katı kâyan oğlattıra diyorlar. Hatta şunu Türkmen ağa şu zatlar doğru düşünmek için mağarlarına geple diyorlarım. Yine gırkım deyip eşitiyensiniz. Bir çekene sür deyip yönler malın ağzıra saklanayan vat hocalıkta 50-60 hocalık bol bir süre diyorlardı ama çekene sür diyorlar onu. Her kim malını gırkık kaydıya olun, kimdir de birin, bir adam bir işi olup koyunu gırkmanga alan, onun kısancak koyunu geple diyorlar onun. Bir eyyamın başına neyem iş düştük ya. Canı bir sağımı kamen gırkmadılar biz diyemişim. Görüyor musun? Neyemi diydiryorlar koyunu. Şu bütün nemesini ornak giden ne? Dünyasını ornak giden. Onun şunu tayak salmak, kâinmek bolmayak koyunu. Ne düğe, ahaltıka atına, koyununu, şunu bakan adamlara şunu kâinmeyen iyi değil bakan olsun, usmakı olsun deyip aydiyalar adamlara şey. Sebebi şunu kâinmeyen bakma. Sebebi şu koyun malının iyisine olan ihlasını hiç saat bilen düşünürür ya. Şu derdalar iyisine yaşıl edecek bolup dur da hemme adam bir tenekar. Onun ekin hava baksan koyun diyası iznini mekiyan, mediyan, gevmiyan üçler. Mekiyan olanı tavuk oluyor. Şu zatları aydılanı var ya, şu 7 hazina horoz değil, girmeye, tavuk. Ne bileyim, bir müçemiz 12 yıl hasabımız var ya, şunun hakkı sığır, koyun, dileyenin hemmeciği dini köpölüyor, hani ene ladaydılar. Erkek görünüşü şuna girmeye. Düşünüyorum, erkek girmeye, dini köpölüyor, hani şuna. Son için mekiyan. Onun mediyan ne mi? Mediyan demek hanamalını diyorlar. Atın köpölüyenini Türkmen hanamal diye. Köpölüyenini. O şey deyip ne görürsün aydın? Son mediyan diyenim medefiri. Bunu gat kendi diye.
Bir at mal var, at sakladım, han sakladım diye Türkmen ağa. Bunu katı çının edemesen saklar ya, at der. Misal getiriyerlerdi, iyen imitinden 4 koyunun bir sığır diyeler. 2 sığırın bir yavı diyeler. 4 yavıyına bir at diyeler. Onu katı guruvatlı adam olmadan saklar ya, at der. Hüttü gelip bilecek, bulsan saklamalı. Bunu bütün dünyanın yüzünde var ya, şu bağlarlarda komşu devletleri, mesela bana Bukhara, Hiva, İspihana, Masada, bir adam bir ahal tekatın min bağlara varaydı, bütün bağlar alufatu koyup yan katı vermeye var yerler diye. Şu derecede, şu köyünü Nuskov edebiyatlarda okusanız, inha İspihana karşı gitti deyip, oha tuğburuz 4 mol. Her onu 100 kilometre geçenlerde, onu 2 adım yeri yerine gidip kurrum durulur da, şu ahal tekatı olsa yol mendil yok olur çünkü yönü. Inha Masada gitti, ya Bukhara gitti, Hiva gitti. Oha ol bir samolyot değil ya, bir senleme Lexus maşin ne ya? 2 ünlü var arayal, ol emma atı olsa hiç yolun gurrunu yok. Son için mediyen gevmiyanım gevuş kaytarayan mallar giriyor sonu. Gevmiyan gevuş kaytarayan mallar giriyor. Düğü, sığır, geçi, bir geçiyin ön ayağını yeni ay geçinemeden yani bir dava yakın zaten ol. Bir tertipsiz şu saklamak. Bir sürü koyun sesini çıkarmanız ki yatan rolü için niksan geçiyordu. Burnundan getiriyor da sopanın zink etip aylent verdi o yönü. Onun son için yönü geçi yani. Son Allah'lar değil ya. Onun solum bolsa yönü izinden ama ediyorlar. Geçiyin 3 sözün puç. Geçiyin 100 sözün düz yani. Görüyor musun? Geçiliğin bayanını komşudan bilmeyendir diyorlar. Hükman 2 oğluk veriyor. Oğlucukam şu ülke olunca oğlucukam ama oğluğu oluyor. Öyle oğlucuk oğluğu. Yani köpeli ustad da keserli adam az diyor. Koyunu diyor keserlerim diyor. Şu zatlardan aman sıpıp bir şey değil. Onun atıvalarının şu aydınlardın 7'sinin haysam olsa biri nesilleri. Çünkü birini alıp saklasalar çağırır, kor olmaz rivayet ettirler. Mehribarlar, Begler Yolu Hususi Kärhanasının Algap brendi polietilendan hemen polipropilenden öndürülen miwadır bakçı önümlerini gaplamak üçün niyetlenen sebetlerine ardarlanış ıglan ediyor. Boyu 15 cm, iğni 30, o değil 40 cm olan sebetlerden 50 mününü alana, oların bahası 3 manat 50 tengeden, 20 mününü alana olsa 3 manat 80 tengeden. Hoğluğun ardarlatışı doğuşundan geçirmem. Begler Yolu Hiv kepilligi. Eurohome Team, Evropa'nın yukarı hili teknologiyaları siz için. Köp sağ olun Nurnadar ağa. Bilişimiz yali 5000 yıllık tarih olan Türkmen halkına bedevatlara ve inere ulu üns verliyen. Havva. Şolar vardı da bir gençlerin görünüm verseniz eğer mümkün varsa Nurnadar ağa. Şu at bilen mara kakam ağuç adam oldu da yumruk yarlığımızdan şu at bile kapımızı bilulurluk. Men ata olan qarayışım hiç kimin kim ervet değildir ol men gatı üttöş qarayışım var. Bir ahal tekat deyilyen bizi millet hükmünde gorap saklan ahal tekat da bizi. Ne şu görevli hiç saat tanımayanım görevliğini biliyor da görevliğini bilen adamım yani bile gıyrat var. Şunu doğası, yollaşı, şu Türkmen'i atsız gözünü getirmek mümkünler. Hatta gödevrağı varsa şeyle ayttıklardan barakenler şunu aydiyalar. Oğlun alamana yavmin giden mi olsa deyiptirir. Gelme kapı hatasını alay deyiptirir. Görüyor mu aydılayanlar? Eğer ahal tekat min yavmin giden mi olsa oğlun gelme kapı hatasını alay deyiptirir. Ahal tekatı urs edil nayza kılıç diyen ya urs esvab deyip patay ediyorlar. Ahal tekatını atını, özünü. Şu at kırımlarda isteyansınız atın yüreği yali. Atın kellesi yali. Onun yüreğinin möçver hakkında gurrun edilen aktaşın korkmayalı hakkında. Yine ikeli bilen ursuptur. Çopan matır, dıkma sevdar. Şular aydiyalar her elini bir kılç ursuptur. Atın cılığı boyunu atılığı da uğrahır. Onu kim dolanırım ol? Urs gidip dururken at diye ondan ayrılsa ona öz alıp barayamsın. Eğer yav minkiden olsan diye İkat birini şeyle kavat geleni yav diye korkup izine sevip ya üstüne kadar yere yıkılıyor.
turmaka kellesini alayalar diýişik. Şoň üçin at uruş ýaragy. Şu bizi gorap saklan, şu adamlar şoň üçin at diýilýänlerden hiç saat bile türkmeni deňilmeýär. Şunu birem gadymlygy bir üstüne dünýäniň 250 san atın görünüşi var diýip aýdýarlar. Şol atlaň meselem haýsy bir görünüşi tohum etse ahal takaty bar orada şol atlary dikeldip bolýar. Ýöne ahal takatynyň tohumyny ýitirýän. Şu 250 görünüşli at bilen ahal takatynyň tohumyny dikeldip bolanak. Şoň üçin bizim ata-babalarymyz şoňa su ýerini süýt berip saklap, şu adetini getirip göreýäňim ýene şu tuweleme şuna garaşdyrdyk malalarymyzdan soň atlaň ýene eýeli edilli. Şu atlaň hemmesine gahrman arkadaky prezidentimiň arkasyndan bu eýeli edilli bütün dünýäň ýüzüne zar edilli, bütün ýaýradylly şey. Şuňa edip bir zat ataň zadymy o diýen atamyzyň zatda. Ataň zadyny eýeli etmeliler. Ataňlaryny eýeli edarin. Ne şeydi ahal teka atwaradan näme diýsen şunu bir zat aýdyp bereň bir nemeni şu 1861-nji ýylda Hemdemirde 40 000 adam gelip alıp Marine basyp almaga dik gelipdir. Bir goşun 40 000 adam goşun şu atlar olar Gallandiýan, Belgiýan ýaraglaryny alıp zat doğru tüpeňleri var eken, toplary var eken gelip Marine ýanyna gelip goş ýazyp durupdyrlar welinde. Şonu täşgok serdar diýilýän adam Nurberdi hanam mareken gowuşt hanam mareken ol hanlar diýip durşy gelen goşun öňkülemi ýalar gaty uly goşun şu kowuny basmaly diýipdir. Näde kowuny basjak? Kow serdar agamyň diýipdir. Ha ertir kim maňa ýollaş bolýanmyrdy gelsin, na görkedeýin diýipdir diýip. Onuň kelhan kepele diýilýän adam serdar kaka men ýollaş boljak saňa diýipdir. Onuň durdu yetim deyip bir oğlun menem yollaş olacak serdar kaka sana deyiptir. Ondan birer 3 bolup gidecek bolsa deyiptir gowuştan menem gideyin han deyiptir. Gowuştan vilayet hany Nurberdi han hanlyň hany. Indi ondan şu han nimek bize general sözüne sertip diýilýär türkmenine. Generala sertip. Hanlar generalyň ýerine duran adam da şu goşun dolandyrmaly, öldürüşmeli däl. Ol ölse kim goşun dolandyrsa nary. Şoň üçin şu dördüsü gidipdir diýip ýatan goşunyň üstüne 40 000 goşunyň üstüne. Her aýsyna 10 000 adam etdirdi muny. Dörd adam bolup 40 000 san goşunyň üstüne ödýärmişler da daňdan. Şu gylç bile gidip diýip paýhyn berip öň gepleşipdirler. Men gaýt diýerin görýän hemmämiz çykyp gaýtmaly. Eger kimdir de biri yaraly bolsa atdan ýykylyp galdy, onu aljak bolup olam ýetir düşmeden. Gaýdyn her kim ykwalyna ken görsün diýipdirler. Bu dördüsü hem awat goşunyň içine çykypdyrlar, çykdyk diýip ýüzün salyp barýar eken ol kelhan kepelen aty alakan kurumna gidipdirdi, 10 manaş gidipdir, ikiden ýykylypdyr bolýan, turupdyr ol atyň öň aýagy iňjiginden döwülüp gapdalagy işaret ýatyrmyşyna. Ýygyna dolan kömek etmelärem diýseler, durdy ýetim, ýygyna urulyp gelipdirdi, kel kaka bök atyň zırsaly diýipdir diýip. Ýok, batyr, men muny taşlap näde ýylyň içine baraýyn diýipdir. Men näçe gerek agyr ýaralsa men uruşdan alyp çykdap. Men näde muny taşlap ýylyň içine baraýyn. Ykbaryndaky görän batyr, bar gidibersen diýipdir. Ýerini galamda sen oň aýagyny tekledingmi? Ha gelip taşny alypdyrlar. Gawapdyrlar, gara sertip diýip bir beýmen adam bar eken şo gelen goşunyň içine. Gelipdirdi taşla gyljyň diýipdir elinden. Görün ay han diýipdir 50 ýaşap gyljy taşlamak üçin alýanlar diýen. Watan üçin alynan gyljaby taşlaman diýipdir diýen. Generalyň şey diýen üçin ýanyna duran adamlar topulup gelipdirler diýen. Geleniň kellesini alyp durmuşyn 7 adam bolupdyr bolýan. Ýan gara sertip duruň diýipdir diýen. Şo wagtlar dymawy şaşky tüsse oý berilýän şu belge gallandyda bağmyşyn şo wagt. Muňa tüsse oý berip ýanky kelhan kepelen demikdirip ýykypdyrlar diýen. Demikdirip ýykypdyrlar ol elini aýagyny daňypdyrlar ýanky diýen. Daňypdyrlar goýupdyr bolýan gara sertip aýdyp duran ýanky gaty gazap adam. Men geň gördüm, sen adam göremem. O ýerde näden bilemek, ne gözümiň aldyna daýaw esferlem 7 santyny öldürdüň sen. Sen günäň bagşlaýan. Sen menden aman dile diýipdir diýen. Ýok, türkmenimi gelen basywalydan aman dilerim, dilemeýän diýipdir. Dilemesen men seni öldürür nary. Sen şoň üçin elinde öldür, ýöne men aman dilemen senden diýipdir diýen. Şuňa gynanýan, sen al batyr görmedim men. Dile ýok dilejek diýipdir diýen. Ondan muny şu aýagyny oturdup arkasyna ullokan sütüni ýere gömüpdirler da şu
uşakluğunun aşağı ta yukarısına çen danıp her ayağının bir kaptalı koyup durulurdu. Top çekken atları sıyırtmak kalıp ayağını dekini kamçı salsan atlar gidivermelmiş de. Heniyle burada dile olsana kıyınanıyor, dilecek gelliktir diye. İnni ata kamçı salayım olup durmuşsun ne oluyor? Bir atlar samraptır diye. Yani kelhan kepele oluyor. Şu menin dilemeğe namus ediyen olamaz, aman dilemeğe bar neyme diye, dinle deyiptir diye. Çok eleyenler gazarlar da, gazar Rusu diyeler sonra. Türkü dil kovumunu değilsiz olur. Yani kelhan kepele diye, Hudacan, şu sülfatları vatan basvalmaya gelen adamlar, şu ata ayağım soğurdup, çektirenini, ecizlettirip, vay deyip, kıyırdağımın, bu üç verin Allah'tan bana deyip dileyedi. Gör ata var, ne edip, şu vatan bizim elimizde ne edip veriptir bunu. Ata kamçıyın salptırlar, her ayağın bir soğurup gidiveriptirler diye. Sonra şu dişin kızap, gözü pestirip durun, suratı alıptır diye. Ertesem uruş başlayıptır, şu gelen 40 bin koşunun 18 bin fiyeti düşüptür gazarlardan. Çünkü sol kelhan kepelen edenin adının atının üstünü görse vat dur diye tim atın sırtını minik gideyim hele. Ben bunu taşlap ne edip iyiliğin içine var ena diye. Göreyim şimdi at bilen Türkmenin bağrının bağdaşlarının. Şu akıl tek at var ha. Bir attan iki tapar iyiliğine kalaysa, üçüncü göde pillahanadan koşup olmalınak namus et diye sonra. At diyen. Kaliyanına namus et diye düşünüyor mi? Son namus et yani seysin kenterliğinden alıyası. Seyisi abat olan şey deyip at değilen yok çoğurlayan da at değil ol. Kezirlik ediyen da at değil. Çapıp paraya ölüp yıkılıyor. Hiç onun kezirlik o tarafa gitmez olmak onlarla at yok. Sen Hasan varsan her gününe 100 kilometre yolu arpasını yemin oturmayıp dursun geçip durun daha dur. Son için ganat diyorlar ona. Yigitlerin ganatı divay diyorlar sonra. Umuman atlara denli İner almak için şu bir hili hazır var ha, onun işini bük masinamız etti denin, onun düğü vardı vuruna diyen ol, hem kişi çağlı bilen ağıranını biliyordu, düğünü biliyen ya var. Son bedeninin atlarına attan, son için kitap yazdım sonunu, kakamdan attan, eşten attan vardı. Onun asıl iner neymi? İner neye duvarlı neye? Şu atlara son hem mecigün son kitabı yazıp koydum neymi? Bir hemmek şey bir amanet dünya ahireli. Ondan ne edecek sen onunla? Gittin şunun. Soruyan mı bilen yok. Ondan iner almak için izzeti ikörküş diye olmalı. Ayrı diyeler. İkörküş diye. O soğuk yerin mali. Kazakistan'ın, Mongolia'nın mali. İkörküş diyor. Erkeğine buğra diyeler. İnenine de ayrı diyeler. Bizim dünyamıza arvonu diyeler. İnni şunu ikörküş diyen, izzeti ikörküş diyor. Kakasam arvonu diyor olsa. Sonundan bolon köşeği, bizim diyorlarımız güvresini, köşeğini, inen köşeği olsa 365 güne çenli oturuyor. Erkek köşeği olsa 385 güne çenli oturuyor. Ondan ayrı gün 14 ay oturuyor. Kapımıza saklak gördüm. Bir bolon ağa. Bir 10 çay doğru bolunak, bilyenim ya var. Yelinim doğrup durun. 14 ay dilini köşek oluyor erken. Dünyayı inenine görsen ama iner köşek. Yankısı erkek olsa iner oluyor. İnenem olsa maya oluyor. Yine iner oğul. Maya kıyız, maya gelin iyiler. Ne soyurdun inere gelip çıktı. Şu ne edip dünyayı innik ediyorsun. 2 aylık köşek kalak da. Yankı bolon ne da. Bir üt köşüklat, həsiyedem qoğuy, bir oňot yankı. Mayasam, inerem, gatoňot bolýa. Inni arwony diýär. Daş ýollara gidilerini 220 kilo ýukurýarlar. Ola ýara bolsa, semiz erkek bolsa 240 kilo da urup bolýar. Şu erkegim Türkmenni, ini haýsy bir zadyň at, hanamal, goç, goýun, ini öküz, sığır, cins arasında şunlarla vardı düyen inen niyası erkeğine gönü erkek diye. Ne için şey deyilip dursun. Türkmen bir çargı millet qara oturmalı olan atlara var. Birden bir başa aylık olup göçmeli oluyormuşsun. Hani Türkmenin öyünü sökgeler. Söküp yankın yığınalan yağdayını bütün öyününe şu görülen koş katimen barda şu. Hem koşu yankı erkek çökörüp üstüne yüklep termem arkanı oyan ol okorayalı oluyor da
görebilmeyen qarry enesi vamy, atasy vamy, oglancıklarynyň nemesi vamy, uğunu vamy, çemçesi vamy, okorasy vamy. Şu hemme öýüň bar oşuny üstüne atyp öýü bilen şey çiw janawar diýdi tarsa ýerinden turupdy. Erkek diýipdirler diýe. Şonunam erkek adı alypdyr diýe. Bütün öýüň goşuny alyp göterip täpdir diýip. Ine giden bir mendil alyp gidip bar ya. Görýärmi näde bolsaň diýesin gowy görmesin o. Inni iner qıssaga düşenni bir tonna yük götürüp bilýär. Atda Gurban geldi diýip bir ýaşul agamyz bardy, miraskar kızlar batda. Şu Hywodan 1943-nji ýyly kızlar batda hemme ýerde urşwat, gataşlyk bolupdyr, gurokçylyk bolup kızlar batda. Hatam şeýipdir. Şundan Hywa gidip buğday getirenlerine 2 tane erkek, birinin üstüne 950 kilo, birinin üstüne 900 kilo buğday getirip kızlarbadyň halkyny açlıkdan çıkarıpdyr. 5 erkeğin yüke hatarda ner bolsa yük yerde kalmaz. Görýärmi? Argonanyň kuwaty ner ýanyna bellidir. Indi gör hatarda ner bolsa yük yerde kalmaz diýe. Izinden hem yüklü erkekden unele gamasma diýe. Unelen agram 200 urama. Şu yukurdum şuna. Yolla bir diýen ýykylyp kalsa galaýmaly urjak. Iner bolmasa emma hatarda ner bolsa yük yerde kalmaz diýe. Görmäti mulatamyz inere näme diýipdir? Ey musulman, tyýyg çekmeginiň inere seher esrep hak diýdaryny görendir diýipdir amakdym. Pirler, peýgamberler hakyň diýdaryny görer aga. Ey musulman, tyýyg çekmeginiň inere seher esrep hak diýdaryny görendir, Allahyň diýdaryny görendir. Inere gör näme diýe. Indi olaň bir ýükü büyük maşinler boldu da olan zerurlu gaz bolmatta şey gidip oturuyor. İner varada gatı başka da gururunken. İner. Arvonu diye çöktü. Şondan bolon köşeğe göhört diýilýär. Olam häsidi oyunçuk gatı erwes zat bolýar. Yük götürjüligi arvonu diýdim känon. İkisiniň götürýänini götürýär bolýan. Bilen etmejek bolupdyr, kezir özüm, adam melliye. Şonu bir qaharın gelen bolyp bir tayak çalaýsaň diýe. Ýanynda başga adam ýok bolsa şo taýda basal düşüp öldürýär diýe. Bolmasa da şu maýyny tapjak bolyp gezip bir ýekerek watyň basal düşüp aryn alýar diýe. Eger şonu niýe ýok etmäge düzmän niýe ha bir ahal adamsy bolsa mara satyp goýbersiň. 10 ýyldan soň Buharada, Hywoda, Maşatda gabat geläsiň diýe şu tayak bilen uran adamy zıgırt mırt basıp barın alıyor diye. İneri maya çokurup arasında tohum almalı. Bulaştır vermelilerliydi şu Türkmen ağam. Malına olsa bulaştır verme şunu deyip ayttığı oluyor şu. Muman iner varada, at varada ne maysan, ne kitap yazsan bunu vasp edip aydıp kuturup bolmu diye. Atalarının sol atların arkasından Türkmenliğini, milliliğini saklap geliptirler. Hedirem yana yakınında kahraman arkadağımız Marı vilayetine var diyordaşılık barıp Sakarya'ya barıp şolar bilen mas pikirdeş bolly gördüler, ayttılar. Şu atları inni hasam köpeler qaral aladasy ediler. Sebäbi füýdüniň çalynyň gatygynyň yerini hiç bir zat tutanahry. Ýok. Ýadynda düşýän bir zamanla şunu çalyny çüýşe gapladylar. Onun künnäden aşlam täzeden edil öňküsi alak bolup durdy. Ýene şonu dikeldiler hem bolaram sebäbi döwlet derejesine urna çykylaryndan bolýar da bular. Atyrskaly alynan niwa edilýär. Görem at barada. Atagyna nerede toy bolur diýerler. At Muratdyr diýerler. Muratma. Ne düýüşiňde at görsen toy boljakdyr gapyňda. Bir maşgalaňda bir gowluk boljakdyr. O maşgalatdan barsy at dile baglaşdyrylanda şu hemmejigi şu bizim dünyamyza girip giderler. Şu at minip Türkmen çağasıya at minip yüzü insanlar şap görmedik bolsa diye armany vardır diye. At diýilen Türkmenli görýän bagyrymyň bagdaşaşy. Atın kellesine giydirilýänini uyon diýilýär, elin alýanyny jylow diýilýär. Hawa şu atlaryň hemmesi Türkmen agan naklyny, ne basan ýerim baçkur, oturan ýerim oçkur, sağ elimde bildirgis, çep elimde güldürgis diýip at şuna matalamay diýerler. Basan ýerim baş üzüňi, oturan ýerim oçkur eýerim üstü, sağ elimde gamçy, çep elini jylowy. Şu atlaryň hemmesi ondan bir bolgusy ýok nasy joglanyň
Par geplep duran oğlunun at bilmeyecek kumanı yok. Gayrat kurgat gerek onu. Şu derece duygur diýäňiz. Hawa isimnäki adama göre heyki de diýäwul. Ana bayramaga wa emmede aýlawda gurlaýan. Hawa. Şoňlaryň sähhetde şolluk bolyn atçapyşyk başlanyp oğdun sözler aýtyp başlaýan, şeýdip başlaýar diýe atlar diýe öderme diýer. Yani duyup şunu gator şuna ata var. Gayadan möktüýsem bökke. Sünnätin gaýraty var burada. Ne 5-6 metrlik gaya var burada. Şu böktüýsem bökküdi berýär. Öňünde duran näme düýe dursun, pil dursun, ýeke gapan dursun, sesmejek gumany ýok. Sünnätin gaýratçasyň gaýdýan zady ýok. Ne 5 erkekden bir hatar emele gelýär. 7-8-10 hatardan bir kerwen emele gelýär. Ondan dağ yerine kerweni giyce çekker ekenler. Sebäbi düýe ışak seretse dağdan başaylanıp günlüğü 10 manaş gaýdy berýär diýe janewrun kemçiligi ekenne. Onun gün ýaşaýan ol ýola çykýarlar, günne uýansa da inlik menzile etmeli. Onun şonu kerwenin giyjäň içinde ýolda üzülüp gala da bilmek üçin iň soňky düýe dünk jaňy diýip şu jaňy dakýarlar. Şu jaňyň sesi arası açılsa kerwen üzülüpdir. Şoň üçin şu dünk jaň kerwenin iň soňky düýesine dakýarlar. Giyjak reno, giyjelik bolandan şol atlar ahmal bolmajak bolup şunu edipdirler. Şuýam ýaşyllamadan aýtmagynyň 10 kilometrden latdan eşdilýär diýär şuň sesi. O ertirden ýa-daňdan gelýär, eşdilýär diýýärler şeýdi. Bolamy. Ne şu gelini qyýzy kejebe mindirilýär. Qyýz minýär kejebe. İkincini kasyna giden gelin kejebe mindirilip getirilmeýär. Qyýz kejebe minip gelmeli. Qyýz. Indi şuňa türkmen qyýz alanna toýuny hiç saat bile deňärýärler. Öz hojalygyny bar ýogyny, doğunlaryny alyp toy näçe saat borup toýdyk gitip barýar. Kejebenin bezeýärler näçe diýsen şonu. Ondan şu düýelüň dyýdyna dyýyzlyk diýip bir zat goýýarlar. Bir eýles 20 santiýal gaýşdan edip, ine şunu dürlü her gaýsynyň mine her gaýsynyň öz sesi var. Ne sesini şuň sesleri. Onun her aýagyny şuňur 15-20 santim düzýär ekenler. Ondan şu kejebe gelýär bolýar her aýagyny ansambl gelýän ýaly bolýar diýdi. Dürlü saz bilen şeýdik gelýär bol şuňa kejebe gurulýan erkegin bilipdi aýagyny ütgeşige durup şu toyhana gelende diýär duruşy bilen ýöne saz bolyp gelýär diýär. Ine şeýdip gurnup edilen atlar da şuň hepsi bir aýratyn owaz çykyp her rasyň sesi sesi ütgeşikler görýärmi şeýle petrek ýary bu ondan ne ütgeşurek bu ondan ütgeşik her rasynyň aýratyn sesleri var şu ses bilen gurnup toýu bezepdir şu gelýän qyýdyň toýunyň dabarasy şu şol toy diýilýän şonu at gulok dakýarlar şunu maýdyp geçip gidýär at gulok diýilýän atyň gulugyna dakylýar bir jüp mata şu ýigit bilen qyýdyň deňliginiň baýdagy şunu gatyp göşükler muny täze jaýa geçende ýa täze maşinalarynda dakyp görler oňarlar dälbi şu ýigit bilen qyýdyň deňliginiň baýdagy şol zamanyda bir her zamana bolup burada garyp günüle bolup bu qyýzlaryny aýal üstüne berseler at gulok ýok qyýdyň mertebesi kemstirlik. Düşünýär gaty bek zatly. Ya bir oglan öýleni bilmän ýeňe dakylýamy bir zat bolsa at gulok ýok. Ýigidin mertebesi kemstirlik. Şoň üçin şu zatlar türkmena görnä edip garşysyna görüşipdir. Şonu ne diýäni ogluň qyýdyny öz deňine ber. Deňil derejeli edip toý et diýip sargı dedi aýdypdyr şeýdi. Hemmesini milliligini saklap bilsek. Ata dogry aýdýaňyz. Indi Nurnazar aga şu ýerde şuňsyna da bir durup geçdiňiz insimçek. O şu büýlü diýerler şunu. Şunu esasa şu kejebede gurnalyny ol erkekden toy diýilýänler ýylyň boýuna bolup durda. O erkek diýen ne demek adamlaryň bezzatlygy deskel burada burnu deşýärlerdi. Şu taýyna sapat takyp şundan alýarlar. Burun neşirini alýarlar. Şu deşýär ol nähil bezzat erkek bolan demini çykarmançyk dur. Şundan çekip durýarlar bu. Burun büýlü diýerler şunu.
Burnun eşilen yani burnundan deşip iki burnun arasından ketirtliği deşik geçirerler, şundan yuparlarlar. Ne bildi? Hakiki asıl nasıl şey? Tüm hakiki ne? Yine buna da Türkmena cezver deyiptir babamın kışı. Maşada katnaptır babam benimle. Sonunun babamdan alın şu bir yaşan tekekeyin sahi. Şu düğün çeşme için her diyokeşin biline şu yüp bilen asıl duran bolmaz. Edil eskerin yarağı yalak. Sebebi düğün ulumallar ahini dartya, soğun donokluk kışvaatları oluyor. Düğün ne çeşik, elinle çeşik olur yerler. Yine şunu alıp elinle alıp görseniz içinden geçip çeşik ayırıp veriyor da ondan sonra elbette İran'da baranlarına bunu yılır neyme deyseler, ay düğün çeşik veriyen deyseler, şu çeşik veriyenin cezver olup gidenler de. Şu Arap diline de yok, Fars diline de yok, cezver Türkmen diline de yok. Şimdi şu söz oynatmasından başka bir milletinkinden gelip çıkandır da. Yani şimdi elini alsan düğün çeşmeyecek kumanı varmışsın. Ne ahil düğünün olmazsa çeşip veriyor. Yine şu atlar şu ağzından 150 yıl zat bolon zat şu. Şu ödünü 150 yıl bolon. Hakiki asılını sıkısını bolon zat da şu. Şahı deydiniz ben. Köp sağ olun Nurnazar ağa. Bilmeyen zatlarımızı bize ve tamaşaçılarımıza öğretip özümüzün bir kıymetli tarihimizi bize tanıştıryanımız için yeni bir gedek sağ olsun aydiyat. İnni Nurnazar ağa Türkmen halkını 9 düzülülük değil ya. Şu barada bir kıymetli maglumatlarınızı eğer mümkün olsa biz bilen paylaşsanız. Şu Türkmenlerimizde bir 9 düzülülük deyip bir zatlar. Bir yemenin adamların arasında kabul edilip geliptir de şu hadiseni han 900 adam mami. Ya bir kapıdan bir girse ay bir genuli o maşina var var 900 adam da abi. Ulan hiç kasım bir Türkmenin dünyasında Türk 900'lük Türkmenin ruhu dünyası. Bu tayda malınam, maşinam, cayınam gurrungudan ak. Oğul devlet. Türkmenin oğul devlet. Yankı değil yani maşin, mal yani o bağlılık. Biz ruhu dünyanın 900 yılın gururunu diyese. Şu bize kaçıt kuşklar şu. Belki bizim milli ayrıtıyılığımız şu. Ruhu dünya demek yine eğer bağlılık olan olsa değil. Biz otursak böyle oluyor gururunu diyese. Vatan, şahanlar. Ay karaz vatan uğraptır. Nereden de her kim böyle olacak. Yine şu İkinci zaman Urus dövründe ağalamız Urus'un izleyeninin adamları da biz. Şu atlar hatta şu Urus'un gidip duran yerlerinde de şu yazılan hatlar var. Şundan enemin oğullarının 304'ü Urus'a gidenler. Şu hatlardan enem bakı gelmediğim var. Şu hatlarını saklap duranlar var da onun okuduya bize olun. Şolar Urus'a barıp barayaka toyxana yetip barayaz. Hatın gözünü edip yazılır. Göreyim ses eşitiliyor. Toyxana bu Türkmenin ütleştiğini göreyim. Toyxana yetip barayaz. Topun sesleri eşitiliyor. Toyxana yetip barayaz diye. Şu at solun yanından hemmesinin yanından göre olun kitabı çıkıyor hareketi. Maktumulat Ahmet'in kitabıyla göre olun kitabı çıkıyor hareketi. Sebebi vatan göre oldu da. İnni onun ağası gencimi var ya göre olun ağası. Neyse 7 mi 10 kısır oyunu var diye gencimi tanıyan yok. Ne bağ tanılayan varsa gencimi tanırlar da harin. Ama göre olun 40 yılını vermeye kevat malam yok. Kendim bir gerek kitabını gencimin var ağamın bir 4 tane oynak gelin deyip durur. Ne çopan var vay deyip durur. Bay zahan rusturup inni. Galın dünya tükönünde ağan malını taliyem. Göre olmadan malının bağırsına küçekler. Onu bilen at diyedi. 4 tane Oktay'da attır. Can çıkıp paraya diyedi 2 tane oyuncu. Görüyen bayılık neyme, vatançılık neyme. Onun şu dünyada ruhu dünyası şu. Şimdi şunu kaydıp vereyim. 900 yıllık deyip Türkmen ağa şunay diyana. 3 suyucu, 3 ağacı, 2 kapır, 1 iman. Şunu atları özününe cemleyen adamın 9'u düzü oluyor diye diyarır. Şimdi 3 suyucu neyme? Bunun her mecinin tercihimi etmeli oluyor da. 3 suyucu, birincisi leviz, ikincisi perdent, üçüncüsü lezzet. Şu katı adamlara gen olup eşitleyen olma mümkün. Ne adı perdentten leviz öne geçiptir. Perdentten suyucu neyme var.
deyip aytmak leviz birinci yerde duruyor. Onun perden, onun lezzet. Türkmen ağay diye leviz halal adamın perdendinin mıkvalı goğu olur diye. Türkmen ağay diye adamın leviz halal eti haram diye. Şu bir gede köyünü durmadığı adam bilen yollaş olma diye vay diye. Yekacı gede ağırladı mı? Barma olayını son diye vay diye. Leviz ediptir. Leviz ettin miydin ne dur? Yine bir misal getirip diye Nurverdi Han vaktini Qargala Japar Ulhan çolupturdu. Kän oşun bilen çoluptur 28 min oşun bilen ottegaga diýerler. Nurverdi Han'ın üstüne gelipdir. Tekaga kömek et. Üstümde yağ çoldu. Atı ağır biz hötte gelecek gelipdir bol. Bor babadaşım ahirinsiz. Atamız bırak kömek eder deyipdir diye. Bolya şu sözü bilenim 10 min adam alıp gidipdir. O urşağı diýär. O giden adamla hemme söyleyecek mi? Yağar söyleyecek mi? Urşağı diýär. Emma leviz sözü gidipdirler, yeňipdirler. Birigipdirler de Japar Ulhan yeňipdirler. Levizin nämetini görem, şunu başka bir düşündirmek mätäjem däl bolsa gerek. Bolýadam şu. Bale. Ha o leviz perzendin füýjüligi bir düşündirip oturmagy mätäş adam dälim. Perzendin füýjüligi öz-özünden düşünüp kullar. Lezzet näme? Şu lezzet şu dünýäň gowlatlarynyň lezzet almany başarmaly. 4 fasıl şu hemme yurtta 4 fasılım yok. Bizim Türkmenistan'ı yaşap oturan 4 fasıl ayıl sayıl görünüp duran 4 fasılımız var. Her gaysının ayrıtynlygy var. Şu atlara guwunmany başarmaly. 3 tüýjü, şuň bilen bolly. 3 azy. Birincisi ölüm, ikincisi aýralyk, zynnan, üçüncüsü töhmet diye. Şimdi näme ölüm azylygy Hudaý saklasyn, näme başyna salmasyn, ýöne şu gelen adamlaryň hemmesi gaýtmalylar dünýäň kanuny şeýle. Şunu aýdylýanlady şuň bilen derdin deň paýlaşmagyň gurrun edilýär bizde. Ine şu wagt bir adam dünýäden aýdypdyr diýseler, şu türkmen adam ýöne baryp şu 3 7 sip hasap ýördiler. Ya bir gaýraty döwri bir benneçilikdir de deyip barıp dur şu derdin paylaşýar. Düşünýärmi? Şu adamın derdin paylaşmaly. Ondan gitjek gerek yok. Hemme kişinin kapısında bolup duranlar, gelip duranlar. Şu derdin paylaşmak. Inni aýralyk diýen adam benim durmuşum düzgünne bolýanlar. Ýöne şuna maýdaýyn men size şu hanlaň hany Nurverdi Han ahally Qoğuştanım marda şu adamın keymir serdadan gaýdyp durdy. Zınnanam yok, daragazam yok. Şu gaty geňla töwre hywa, buhara, maşat, isbihan duruşu bilen zınnan daragaşdyr bolýan. Şükra baryp dur bolýan. Näme bar Mehmet Erhanyň köşüne baranyna bir käti bar eken, bir alim kişi eken, aramyzda deňiz yok, derya yok, hiç adam bilemzak sizin. Näme aýratynlygyňyz bar, aýdyp bersene diýip dur bolýan. Şu bizde o gezen adam zınnanam yok, daragazam yok. Oho, ne halk saklayan zınnan darag, mun bilen saklama itin nuriyale bu hanlar deyip durur. Bizde maskara olmak zınnanam, daragaçlanam, Türkmenine ervet görülýär deyipdir. Yani käti vaýdypdyr diye ata-babalarymyz şunu müňlüň dowamyna sizin kelläňize guýandyr. Şunu bu gaty bek bolup saklaň diýip eliňizden gider bolýan. Dolanıp alıbilmersiniz deyipdir diye. Görýärmi aýratynlyk var. Aýratynlyk var. Ondan soň üçüncüsü töhmet. Şu töhmet belasından Hudaý orasyny niwaýdylýar. Indi şu aýdan atlam gater bestar. Şun öz başyna düşenini sen duýsaňam duýdurýar, duýmasaňam duýdurýar. Oňgurrun edilen atdy kaptalyňda bir adamyň başyna düşenini duýmany başarmaly. Şu ýan 3 san agyrdadyň öz başyna düşenini däli. Şunu oğlun ýygyňam däli bir tanış bilýär adamlaryň başyna düşende duýgudaşlyk bildirmän başarmaly. Ine ýan kaýdanym şuňa baryp bir kıyın ununa baryp bir hemaýet edip gaýtmak, ýan kılatlary edip gaýtmak ine türkmeniň aýratynlygy bilen düýbinden asylmazda bir sulatlar uýulypdyr kelläňde. Şuýam şu una çenni ýörek gelýär. Ine 6 boldy. 3 tüýjü 3 sazy. 2 kapır diýilýän. Birincisi gahar, ikincisi nevis. Ol bir musulmanyň aşda 2 kapırdan depesine saňsar daşy bolsa gerekdir diýip Magtumul atamyzyň goşgusunda var da. Ol Hristiýan dinine adamdan bir musulmanyň gaçyp barýanyň gurruny dälle Magtumul atamyz
nefsi bilen gaharynyň öňüne diýdine çöküp ýatan adamyň gurrun etýärler. Aslynda gahar ýok, gaýraty ýok. Gahar gerek, ýöne ýerliksiz gaharyň gurrun edýärler. Gahar ýok adam watan goramaz. Gahar gerek, watan goramak üçin. Ýöne gaharyň ýerlikli buğusyna tozan arap durmazlygyň gurrun edilýär. Şu nefs silýän adamda gaçyrbes zat. Şu Hudaý saklasyn, şu nefsçen adamlar ýyle sadaka bermegäden özi bilmän tüňün goýup gitýärler ýa-ni. Özi bilmän taşlap gitýärler ýa-ni. Onda muny şu gahar bilen nefs qara görnüm ýygyňdan ýörek gelmeli. Özüň bile öýresi bagtyň ýatdygy işiň aýtdygy öňe dagyna düşläp bir habar onuň näme bolýan. Indi 8 boldun ha. Hawa. Şu 8'sini özüňde jemlän bolsaň, Allah janam sana iman beren bolsa 9'uň düzi bol keýgim ha. Diýme we pek 9'uň düzi bolýardy. Hawa, şonda 9'uň düzi şu Türkmeniň uruhy dünýäsi. Türkmeniň uruhy bir ýerde baýlygam ýok, hiç bir adam ýok Türkmeniň uruhy dünýäsiniň urrumy. Türkmen portal. Akşam enjamlar üçün ýörüýte goşunnysy. Mahabatlaryň bölünşigi. Sada we arassa dizayn. Tygşytly çözüm. Görülen maglumatlary täzeden açmak üçin internet gerek bolmaz. Video görnüşler dürlü temalarda peýdaly, özüne çekiji we täsirli. Fotoreportajlar. Açılışlardan we sergilerden gurnalan ýörüýte fotoreportajlar. Anamly, takyk, peýdaly, täsirli ýörüýte. Biznes maglumatlar, ykdysady toplumyň we telekeçileriň ösüşleri, täzelikleri. Peýdaly online gurallar, awtomatlaşdyrylan howa maglumaty. Yurdumuzdaky ähli aktual temalar. Ulanjylar tarapyndan anamly. Madama ýanyňyzda Android we iOS üçin niýetlenen jam enjamlar üçin ýörüýte goşunny. Salam. Doglan günüňiz gutly bolsun. Uzak ýaşa. Diýat hiltide öz ajaýyp tortlaryny hödürleýär. Diýat-hilin garadaşy ýakda ýerleşýän dukanyna her diň şuny doglan gününi belleýärlere 50 götürüp arzanlyşyk bar. Toý saçaklaryňyzy diýat-hilin tortlary bilen bezen. Oy durmuşuňyzam diýat-hilin süýjülükleri ýaly şirin hemem datly bolsun. Doglan günüňiz bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Diýat-hil arzularyňyzdan ziyat. Indi Nurnadar ağa Duşok Owasynyň gün ortasyna ýerleşýän Mälik Pälwan hemmelerin gelim gidimli ýerine urully. Indi siziň hem Nurnadar ağa biziň taryhy şahslarymyz Mälik Ajdar adly kitabyňyzda Mälik baba barada bir näçe gyzykly maglumatlary, rowayatlary getirýäňiz. Hawa. Eger mümkin bolsa şo dogrusyny da bir. Hawa, şunu men ilkinji ýazan kitabym Magarif Nesriýadan çykardy. Şunu şu bir ýukoçuk kitap bol halk şun gowy men inni kitap ýazmakla ýaman täsir etdi. Şu bir İslam dünýäsinde biz näme İslam dünýäsinde ýaşaýan adamlar, türkmen adamsy, bir Hudaý hon adam, bir şükrana halk, bir begense de, gynansa da köni beýik şahsiýetden üstüne barýa. Haýsy bir zat diýär, şunu gara ruhy dünýäsinde bir şey diýip kabul edip alypdyr, sonra mäligerler pelwanam şu tarih maglumatlara göre Arab adamsy bolmaly. Medine'den 8 unnukdaşlykda bir Hars padşahyň ogly diýip aýdýarlar. Toprak nesebet gelip, şutaýyk gelip bir amanatyny tapşyrypdyrdy. Ýaş oglan ekeni Muhammed peýgamberiň öz dogasy bilen İslam kabul edipdir. İslamy ýaýratmak üçin şu söwüşip gelipdir. Şutaýyk gelibem bir ömür kısmet nämet dolan ýerine bolarda. Şutaýda depin edilipdir. Ne şun üstüne şu tarihi ýadygarlyk hökmüne gadymdan duran zat häzirim muny gaty gowy bezeri işleri geçdi. Halkyň gollamagy bilen halk şuňa gelip bir bar begenjini, gynanjyny paýlaşýar. Umuman bir İslam dünýäsinde gaty beýik şahsiýet hökmüne alşyr Huda bilen bile bolan adam bu arada
halkımızın arasında Hizret Ali bilen Mäli kajlaryň diýen ýaly goşgular var, aýdymlar öwürlük gitdi. Umuman häzirki ýadygarlygym gaty uly derejede nireden mihman gelse yüzüňi tonman görkezip bolar ýalaky derejede bezeri işlerini geçirdiler. Mihmanhanalarym bar, naharhanalarym bar. Umuman bir töwerek taşam oňat gözel, gowy. Şu taýda da gadymdan oturan gonamçylyk, gadym Türk hatda İslam dünýäsinden öňkü gonamçylyk gadymdan gelýän sahana gowurlarym bar. Häzirim şu duşaw adamsy özüniň merhumlarynyň jaýlya heme bizim gonam maşymyz bolup otur, hemem ziyarethanamyz bolup otur. Bu diňe bir duşawyň del külli musulman aleminiň ziyarethanasy şey diýip fiilige, şey diýip hormata münasip bolup galypdyr. Halk şunu ikrar edenden soň gurrun gutorýar. Halk haýsym bolsa bir zat ikrar etmeli. Şonu ondan ikrar eden zadyny başga mätäçlik ýok. Halk şonu şey diýip ikrar edip kalbyna kabul edip alypdyr. Şoň bilenem ýaşap gelýär. Ine golajymyzda bir 6 kilometrligimizde toprak nesibet çekip ýatyr şu taýda. Inni şeýle sowal, milli mirasymyzy geljekki nesillere ýetirmekde, ýagny bir näçe işler alyp barýaňyzda söhbetimizin şu ýerine Gyzyl Arbadyň gaýtarylyp berilmegi atly rowayatyňyz dogrusyna bir görüň berseňiz. Türkmeni täterimi 1370-nji ýylda göçürilipdir. Täterim diýilýänler Hytaýda şu siyasi kartada taklama kanip ýazylgy durandyr görseňiz. Şu taýdan 4000 kilometr uzaklıkda. Onun bütün Köpek Dağı'nın etegi boşap kalıptır. Ol goňşy döwletimiz ul döwlet bolardan bu adamlar gelip bu taýda oturupdyrlar. Şu taýda oturupdyrlar da Gyzyl Arba şäheriniň eýrany degişli bolupdyr da oturup beripdir bi. Oturupdyr bolup bir günden bir gün nedir şa Allah uğruna ettirdi. Nedir şa eýrana şa bolupdyr abi. Türkmeniň Avşar tiresinden Oğuz Han'ın Avşarlar bölümünden kaka bilen düşoğun arasında dağın içinde doğulan adam. Men Türkmen sunni Müslümanlarını deyip dövüşüne kakıp duran adam. Yine eýrana şa bolupdyr bolayım. Bir gittiği ravaşlanıp gidip barıpdyr bolup dağın içinde bir yerini basıp alıp bilmendir. Nedir şa? Basıp alıp bilmendir de sebebim yankı beýik dağın içinde oturmuş ul şäher bir yekece ağzı var diye bir düýe yükküllüğe giyirip bilýär ya da bir iksan at ýanaşyp giyirip bilýär. Başka adam boşun içine giyirdirer ýaly. Bir uruşgonam halky var eken ýankydan iki at ýanaşyp geçsek bolar. Geleniň hüttesine gelip durlar diye abyrsy kän bolup gelselerim şu agaçlaryň üstüne arçalaryň üstüne çap üstüne daşdan olup kaldyryp goýurýarmyşyn ol gelýän goşmuz daş basa düşürüldürip durmuşyn. Baslar bilemek şunu niptir. Han körteke näme mastat ansada bolsa diýipdir. Hemme zat mätäşdir oň diýipdir. Bütün töwereg ýapyk bolsa şoňa iňe de gerekdir. Diňe buğdaýyň urundan iňe sapaga özünden çykkan näler olaň. Hemmesini kerwan gerek aňa. Sen diýipdir bir ulu kerwan urunu diýipdir. Yani kerwanyň sanyny diýipdir bir düýän sany 100den geçtin. Kän düýe urunu diýipdir. Onuň şun gurnaňda gapdarlaryny iými tamal İnne dal, sapaga mal, hemme dal barda mätäş durur. Şu dünk jaňlarym gat kän daň şaňry gelsin begenip ýoluň açarlar diýipdir. Şol uly düýeleň her gapdaryna ullokan bir geşik koydu, şoň içinde dogumly olanlar eline kılcın verip içinde yatır her gaýsyna diýipdir. Bir 40 sany düýen her tarapynda bir oglan goýarsyň bol 80 sany eskeri bolar. Şu geçersin bol begenip garşalarlar sizi. Aňarda oturdur bol baranda şeýler maksat bile var. Gün ýaşaýyp garaňgy düşüp barýaka barar ýaly bolup bar diýipdir. Düýeleňi çökerip diýerlersiň bol garaňgy düşer bolýan. Adamlar dargar bolýan ki eşiklerin içinden düýen ýükünü düşürersiň bol oglanlar düşüp goýar. Ýa-da daraz gora oturan adamlar aýrylýar bol goşunyň sal içine diýipdir. Goşunyň salarsyň ertir ýerden tururlar bolýan. Nedir şan goşunyň içinde dolu bolardyr, o näsin olur diýipdir. Sen nipdir men gelýänsem gidäýim evin nipdir. Özüne de aýdypdyr. Şu nedirin diye aydanlar ertir, bir zat buyruk veren ertir bolmaly buyruk veren. Şu rewaçlyk diye duran yerine dikmeli. Bir salym gün ortanyň içinde bu kerwan gurun olupdyr diye. Ine şu düňçaňlar bilen şaňryp gidipdir bolýan, garaguly ýok, hiç zat da ýok. Begenişip birine iňe gerek, birine sapak gerek, birine monçuk gerek.
yeni birine buğday gerek. Şey kabul edip alıptırlar yani kervanı. Yankılatlarım düşüp halka beriptirlerdi. Qaran qol düşenden soňam ýanky el ılsla olannyň ýeşigini çykarypdyrlardy, giýje garawullary pürrelep içine harptyr giyiripdir. Ine basyp alym bolupdyr. Erten men gelýänsem köörtöke diýemsin, o gidäýmegin diýemsin. Gelipdir bol, näme gerek? Aýt saňa diýipdir. Gyzylar ber maňa diýipdir. Baral diýipdir. Yo, bolmaz ama näde baral? Möhürli hat ber maňa diýipdir. Möhürün masyp hat beripdir bol. Ýene şu 4-5 bizim nemämi 5 sahyp edip ýazypdyr. Sen ho bir Sırgaz medresini din okudun mu ya kanun okudun mu? Sen ber maňa näme etjek o 5'ti näme etjek diýipdir. Bir sen gaznaňda durur diýipdir. Bir Kızlarbadyň hanyna durur. Bir menne durur. İki sanam Kızlarbadyň içinde küýdäni çuňgulga ýere gömüp goýar diýipdir. Inni eýesi biz bollu garyn o. Şey diýip dolandyryp alypdyrlar diýär şunu şey diýip. Inni şu adam Kızıl Arwat ayaladı men adyny anlady ýa-da. Şu bir zamanny gaty bay ayal bolup durdy diýe bütün gyzylyň bezelgimisin durşuny gyzyla bezenen renk murundaly altyn kümüs gyzyla bezenenmişin. Şolum gelen mihmanlarym kabul edip kerwan saraylary wamyşyn möçbersiz bay bolup ay şu Kızlarbatda bir gyzyla bezenen oturan arwatlar şol hemme daha galýar. Şondan şey diýip ady galypdyr diýip atda urwan geldi. Ne ağamız şey deyip tarihini şol Kızlarbatda dünýä inip şol dünýeden gaýdan adam miraskar adam bir gaty bir agdyny elenlad urup beren adam däl takyk gepleýän adam soň diline nestik suwatlaryna azyp Keýmir Serdar baradaky bir wakalary men Keýmir Serdaryň ömür beýanynyň kitabyny ýazdym şoň içinde bardy beýem. Inni Nurnazar ağa gyzykly gurrunlar berdiňiz, sowat taýarlan sowallarymyza bir gyzykly jogaplar berdiňiz we bir näçe köp sanly kitaplar ýazdyňyz, ene özüňiz hem aýtdyňyz, biz hem köpsine şaýat bolduk elbetde. Inni siz tanqyda näil garaýaňyz aslında? Men mana şu aýdýan şu miras diýilen kitaphanada okulýan zat delleri. Halkyň içinden alınýar. Eşitilip alınýar. Ondan şunu eşiten zadyny payhas eleginden geçirip almaly. Şu şey böyle bir yerden näle bir näçe yerden almaly. Ine şu Kızlarbadyň gurrun etdik ya. Şu mökürük tüýren adamlar var şu ýerde. Şun bir yerde gurrun etdim bolýan, ýa atdan patasyny oturduk bolýan. Şunu Uğurlu hanyň gyýdy, tulpar diýip bir gyýdy bar eken. Şunu birine beripdirler. Şolaram Kızlarbatda nesil bolup galypdyr. Şo mökürükler şondan men ýöne ýylyň içinde biz şol tulpar enemiziň nesillerde biz şol mökürükler diýdi. Men o Kızlarbadan göremek, olardan soramak, kakamdan eşitdim. Kakam ýaly ýene bir näçe adamlardan eşitdim. Şuňa ýaman begen ýa-da şu türkmen agan hiç üstüne zat goşman, bilse bilýän, bilmese de bilenmek. Ine şol adamlaryň dilinden alanda ýalňyş boljak gumany ýok. Şu türkmen agan şu gaty bektigi, lewziniň halallygy, araslygy şeyledir belki. Şu gurrun berýän zatlaryny oturup dinleýän adamlaryň arasynda olaram öz pikirini aýdyp jedeller bolupdymy kä wagtlar? Yok, mene bara, men ýöne aýdýan ýöňünden, men da wakaş adam däl. Şu men aýdýan pikirime çapraz gelýän pikiriňiz bolsa aýdyň. Siziňkin kabul edip ýylyň içinde siziňkin gurrun beren. Bir halk burada kırar edýär bol men bir gepde bir näçe gelip şu ýaşymda da gitýänne. Sebäbi şunu aýdyp gitjek bolýarlar. Aýdyp sebäbi şu millilik elimizden gitmesin. Milliligimiz elimizden gitmesin diýip şo maksat bilen şey diýip aýdýan ondan bir karşı çykyp şunu näde dur diýip duran ýok. Nurnazar ağa adamy bezeýän 3 häsiýet diýilenne siz näme jogap bererdiňiz şu sowala? Şuň birinçisine watan söýüjülük, watan namasyna, watan awryna goýan adam diýip hazır birinçisini watansyz adam däl. Watanyny şyltagat ýanyň beýleki diýeni asla gurrun edemek. Watan marada azadyk goýunly çiýli adamlaram adam hasabyna urulmaýar. Öz watanyň öz watanyň hawa. Ýa-da doğan illen başga mehriban ýurt bolmaz ýaramak tumulatamy. Onun ikincisi hem lewzi halallyk. İkincisi hem lewzi halallyk diýip aýtmaly.
Ondan umuman şu adamlarda şu adamların biri-birine bolan garaýyşyna gowy garaýyşlar gerek. Bir çykymllyk, bir meselem bizim dilimizde aýdanda sadaka diýip aýdýarsyn. Biri-birine himayet, hök manşa bolmaş. Türkmen agan Hudaý ol bersin görýäňizmiň? Ine hiç kim onu yüreğinden başka hüküm ediyen adam yok. Ötünü geçenme diyedi. 20 adam palav atarıp palav uçup bunu tanesinin kadınlardan dörük gider kavul olsun deyip. Yine kök kul batıyor da. Yine Hudaý ol sadak. Yine 5 günden 5 kilosunu pişirecek oldu. İtin günün oraya oturan adam olun. 20 adam palav halk çağırıp berip oturuyor. Yine Türkmenin ayrıtıyla görüyor musun? Şu zatlar şu inniki nesilmizin hem kellesinden Hudaýym ayrılmasın. Amin. Maşgalanyň agdybirligi üçin wajyp zatlar. Şu Türkmen agada bara her kimin maşgalada öz ornu var. Maşgalam, başgalam diýerler. Şun düýbüni, esasyny bek tutmaly. Şu düýbü başlanyjy bir nikaly başlanyp öňülüp ösgelen hozalygyň hiç büdürejek ýeri ýok. Şunu şonçyny maşgalan esasy zady şu ejek hakan gyýy bolup durmuşa çykmak üçin, oglan bolup öýlenmek üçin hiç ejengden hakandan ýakyn kim maragyr insan. Şunu akylly başly ejek hakana ynanyp şu maşgala durmuş başlanda şu şeýle bolmaz şu. Ejek hakadan ýakyn kim maragyr ino. Ejek hakı köküne äseňizdir. Atı doğru aýdýaňyz. Nurnazar ağa, maşgala durmuşynyň manysi nämede? Birinci bilen aperdent. Birinci bilen aperdent. Şu bir ýaşamak üçin mara şu adam gerek. Adam gerek. Ýöne şu awat ahlakly, gowy çağaly bolmak zady öz tapýaşyň. Şu baýlygy şuň öz tapýa, awat ahlakly gowy maşgala bolsa şu ne görürsünüz görün bir adam häzirki muktarda meselem bir azrak pul bilen oturanlar bol gülýäli ýaşap oturda. Oňa 10 esse aýlyk alyp duran adam ýetirini bilmän tiňini görüp oturda. Şu Türkmeniň Hudaý honlugy maşgalada bir agada gulluk etmek, şey dip durmak şuň bilen maşgala ýörýär. Kän pul bilen maşgala ýörýär. Agdy gowy maşgala bilen ýörýär maşgala. Şonu maşgalan hemme adam şu maşgaladan alınan gyýyz gelinim gowy. Şu maşgalan adamsa mo Türkmen öwraýdylan zat bar. Eğer aýal gepleşmän duran maşgala bilen guda bolaýman diýipdirler. Ne halatda bolýandyr. Esliýli aşaşýarlarda bir öýde aýal bir ýerde, er bir ýerde gepleşmän oturýarlar. Şu maşgaladan guda bolaýman diýipdirler Türkmen adam. Awatlyk üstünden barmarsyňyz diýip. Yine düýp maksat agdybirlikde durda. Şonam saklasan şeýle şu ütgüýän zat däl, asyryň geçmegi bilen ütgüýän zat däl. Agdybirlik esasy. Esasy zat agdybirlik gowy. Köp sag bolun Nurnazar ağa, sowalarymyza taýýarlan sowalarymyza gyzykly jogaplar bereniňiz üçin, biziň milli mirasymyzy bir ýaşlarymyz üçin, tomoşaçylarymyz üçin has düşnükli dille düşünürip bereniňiz üçin ýene bir gedek minnetdarlygymyzy bildirýäs. Şuň bilen durmuşdurlyga satly gepleşigimizi taýýarlan, siz üçin taýýarlan sowalarymyzy gutardy. Indi ýörüýte siz üçin biziň ýörüýte himayetkarlarymyz we her gepleşigimizde biziň her mihmanymyza himayetkarlarymyz öz sowgatlaryny uradýarlar. Eger mümkin bolsa gepleşigimiziň şu ýerine şol sowgatlar size gowşursam, häzir. Nurnazar ağa, Wallis Wex kampaniýasyny ýörüýte siz üçin sowgatyň içinde toy bayramlara kän gitýänsiňiz belki elbetde ýurdumyzda toy bayramlary hem kän atyr sowgat uratdylar. Kabul etseniz mümkin bolsa. Ine bu bolsa süýjülük Nurnazar ağa bu bolsa biziň paýtagtymyzda ýörüýte Katmer kafesi deňsiz taýsiz ýeketek. Bu kafede de biziň öz türkmen oglanlarymyz türk tagamlaryny bişirýärler. Elbetde bular hem size öz süýjülüklerini uğratdylar. Ýene de biziň paýtagtymyzda Bosan konsept diýip ýörüýte bir owadan dukan ýagny öý bezegler üçin o dukanyna öýde goýulýan bezegler köp sanly satylýar. Olar hem size ýörüýtini
Soğuğa da uğrattılar, kabul edin. Ve şeýle de biziň türkmen telekeçilerimiz sizden bilýänsiňiz elbetde durly önümler, önürýärler. Bu da ýörüte biziň türkmen telekeçilerimiziň önürýän önümleriniň biri tort konditor önümler, ýagny Ziyathil size tort süýjülügini uğrattılar, kabul edin. Sağ olun, minnettar. Öýüňizde öz maşgalaňyz, çağajyklaňyz, agtyjaklaňyz bilen nesip bolsa çay başyna tagamlaryny dadyp görersiňiz we şeýle de biziň ýene bir himayetkarymyz, ýagny türkmen telekeçilerimiziň önürýän öz önümleri ýanyňyzda tanış bolun. Go aloe vera su içgisi ýörüte Nurnazar aga diýip uğratdylar. Noş bolsun biziň öz türkmen ýigitlerimiziň bir önürýän önümlerini dadyp baha verin elbette. Janyňyz sag bolsun Nurnazar aga. Bize bilýän maglumatlaryňyz barada bize gurun bereniňiz üçin ýene bir gezek sag bolsun aýdýar. Janyňyz sag bolsun, biziň toý bayramlarymyzyň bedegi bolup, çağajyklaňyzyň, agtyjaklaňyzyň arasynda gülüp oýnak gelin. Sağ olun. Minnettar geleniň üçin sağ olun. Türkmen mirasynyň halkymyza ýaýradylmagynyň mudama tarapdary. Haçan gelseňiz kapymyz açyp taýýar men. Köp sağ olun Nurnazar aga, janyňyz sağ bolsun. Toýda diýdarlaşmak nesip etsin Allahan. Mehriban tomoşaçylar, ine şunun bilen durmuş durulga saatly gepleşigimiziň bu gezek sanyny geçirip gotorýas. Gepleşigimiziň bu gezek sany size has täsirli bolanlar diýip umyd edýäs. Gepleşigimiziň ýene täze sanlaryna görüşýänçek hoş sağ olun.